Ha, bugün yine de Ahp Tupanso nemelerine, sorularına, temalarına gireriz. Yani bir sorularla başlarız. Misal için Türkmenistan'da bazı bir taze Türkmenistan kurulma nemesi var, düşüncesi var da. Şimdi oturuverdi bu düşünce. Şimdi bu düşünce şu sorulara cevap verilmeden oturdu. Biz onu görüyorum duruz. Hatta bir yarım yıl, bir yıldan beri dowamlı gürleşip gelýän adamlarymyzyň hem köpüsi düşünen ok. Şu soralar hem galdyraly we şu soragy galdyryp asyl esas bir näme tema bar şoňa degineli. Ýene täze Türkmenistan o nirede guruljak? Kimler bilen guruljak? Kimler üçin guruljak? O şonuň ýalyk bir nämeden gireli. Täze Türkmenistan nirede guruljak? Türkmenistan'da guruljak. Türkmenistan niresi, yani azjygym bolsa bir taryhyny bilmeli bu zadyň. Türkmenistan ýakyn taryhyna seretsek, ine Sowetlerden çykdy. O has ýakynyna seretsek, post-sowet bir döwleti diýip bilinýär bütün dünýäde. Yani biz onu döwlet nemesinde görmeýäs, funksiýalarynda döwletiň etmeli işlerini yerine ýetirmeýänligi üçin döwlet hökmünde kabul edilmeýär ýöne nämäni alaly biz indi. Post-sowet bir döwleti. O kimler ýaşaýar içinde? Müň ýyllyk bir aktiv bir nemesi var, taryhy var. O Mongollar bilen garşan we türki milletleriň esasan hem Kazak, Özbek, Türkmen nemeler var o taýda. Şo milletleriň ýaşaýan agyrlykly Türkiýe diýende de hemmesi ýok baryr. Ýaşaýan ýeri we bu ýer ýanky neme aýdyşmaýal nemeden geçipdir. Sowet bir rejimden geçipdir. Azrak bir islamy nemesi var. Hemmesi musulman diýip aýdýar ýöne. Müslümanlyk bilen yani değişler edil ýok diýen ýalyk diýsegem bolýar. Yani aýdarlar köpüsi musulman diýip, yani musulmanlyk bir başgaçarakdyr, yani ol dil bilen aýdylýan, yani şu wagt neme var? Populist musulmanlyk var da. Köpçüliň içine çykan wagtyň Allah Allah diýmek, nemeler var, gylyk häsiýetler var. O diňe Türkmenistanda da, hatta Arap ýurtlarynda da var ol. Oňa kesel diýsegem bolýar. Şonuň ýalyk bir nemesi var, häsiýeti var şol nemäniň. Indi esasan şu taýda post-sowet nemesinden çykan ýerine seredel, yani Sowetlerden çykýar, post-sowet bolýar, yani Sowet soňrasy diýmek. O Sowet soňrasy ýurtlaryň bir umumy bir häsiýeti var. Yani terjime haly var diýsegem bolýar. O nähili hemmesi diýen ýaly 3-nji dünýä nemelerine girýär. 1-nji dünýä girýäni ýokmu kendiýän. O 1-nji dünýä talap dogry gidýänler var, ine Pribaltika ýurtlary. Yani olaram 1-nji dünýä diýip hasaplap bolmaz. Esasan Estoniýa belki 1-nji dünýä ýurdu bolup biler gyska wagtyň içinde. Umuman seretsek, o 3-nji dünýä ýurtlary diýip geçilýär. Ýöne şu nämäni bellemeli, Orta Aziýadakyları esasan şu post-sowetiň Orta Aziýasy ýa-da Merkez Aziýa diýeli. 3-nji dünýä ýurtlarynyň amarasyna giren ok hakykatda. Şo derece näme 4-nji dünýä ýurtlary diýilen bir näme bolsa, yani ol 3-nji, 4-nji, 1-nji diýene, o 1-nji bolsa iň ösen ýurtlar diýilýär. 2-nji dünýä ýurtlary diýip eşden dälsiňizdir, o ine Sowet nemesinde 2-nji dünýä diýip kabul edilýärdi. Soň Sowet nemesi ýykylan üçin düşünjesi 2-nji dünýä ýurdu düşünjesi hem ortadan aýrylýar we Sowetlerden galan, yani post-sowet ýurtlary näme bolýar? 3-nji dünýä diýip kabul edilýär. Ýa-ni aýdyşmaýalam, Orta Aziýa 3-nji dünýäniň nemesine de giren ok. Indi şo taýdan
şu Sovetlerden çıkan yurtların yani umum bir häsiýeti var diýdik. Yani ösmeýänlik bir häsiýeti var. Yapıklyk. Hemmesiniň hem bir neme korrupsiýa ýakynlygy var. Ondan soň yalana bu hem jemgyýet möçberinde şonuň ýaly hem siýasat nemesinde hökümetiň siýasaty boýunça da şonuň ýaly. Bir gaty neme agyr bir zat. Onuň indi häzir sebäplerini näme ders? Biz şu zatlary bilmän, täze Türkmenistany gurup bilmeýäs. Täze Türkmenistany kimler bilen gurjagymyzy bilmän, kimler üçin gurjagymyzy bilmän. Awa täze Türkmenistan gurulmaýar, onu arkaýyndan bol bermeli. Yani bu zatlary bilip bolmaýar diýilen düşünje çykmasyn. Biz bularyň hem köp bölegini bildik. Şu wagtdan sadalaşdyrılan bir görnüşde aýdyp bermekçi. Hem bu taýda size aýdarsam ekrana da çıkararız biz bunu. Indi neme diýdik biz buňa Sapara bilen gürleşende aýdygan bar. Şu Sovetlerden çıkan, yani post-Sovet yurtları bolýar. Sovetlerden çıkandan soň post-Sovet yurtları ösmeýänliginiň, korrupsiýanyň içinde bolmagynyň, ýalanyň içinde bolmagynyň ýa-da samimiýetsizligiň ýoklugynyň sebäpleri nemedir? Çuňurdur, gaty detallandyrmaly. Ýöne şu zadyň nemesini aýdyp bolýar. Bir ad berip bolýar. Ýene post-Sovet sindromu diýip. Post-Sovet sindromu edil bir keseldir. Bu diňe Sovetlerden çıkan yurtlara değişli. Hemmesinde dem şol bir nemeni görüp bilýäňiz. Ine şu sindromu öz içinde wagty görüp bilýäňiz ok. Ýöne birinci dünya yurtlarına baran wagtyňyz, o sizin şu Sovetlerden gelenligiňizi görýär. Hatta Afrikadan gelen adamlaryň ýanynda da has derecesiz neme medeniýet tarapyndan, ahlak tarapyndan hem ýa-da näme diýle durnukly aragatnaşyk tarapyndan iň esasan şo taýda bilinýär. Yani aragatnaşykda gaty erwet post-Sovet yurtlary näme üçin erwet? Başta yalan aýdýarlar, yalan tanadýarlar özleri hakynda. Soň olam wagt geçdikçe de o yalan yüze çykýar. Ýa-da aydan ýalanyny nemetjek bolýar, höttesinden geljek bolýar. Soň belli bir wagtdan soň höttesinden gelmeýär. Ýa-da adam öz psikologik taýdan. Ondan soň şo taýdan imsimjek aýrylmaly, gaçmaly. Ýene bir zat, şonuň ýaly bir nemesi bar. Ondan soň bir häsiýeti bar. Täzelikler bilen hiç nemesi ýokdur. Post-Sovetleriň täzelikler bilen, yani dünýä aýdaly täzelik tarapyna gidýän bolsa, global bir dünýäni pikir edin. Dowamly bir zatlar ýitgeýär, dowamly täze zatlar çykýar we şu çıkaran tarapda da, ulanan tarapda da post-Sovet yurtları gaty ýyzdan gelýär. Esasen mesela teknologiya nemesinde däl, teknologiya ýene-de neme uýgunlaşdyryp bolýan zat medeniýet tarapy. Medeniýet tarapynda kabul etmeýär, edil ýapyk gutuýalak şo taýdan çıkan neme adamlar. Ünsem berip göräň mesela türkmenleriň iň köp we köp wagtdan bäri çykýan ýeri Türkiýe. Şo taýda da medeniýetleri az üýtgendir. Üýtgen bolsa da diňe Türkiýede wagty neme geçerli bolýar. Üýtgen ýagdaýy. Türkmenistanyň içine barandan soň ýene-de o öňkü türkmenligine ýa-da öňkü post-Sovetligine dowam edýär diýeli. Öňkü post-Sovetligine dowam edýär. Indi bu zat näme üçin üýtgemeýär? O post-Sovet nemesi näme üçin üýtgemeýär? Sapara bilen 3-4 günden bäri gürleşýäs. Ine Sovet sindromu diýip ady bar. Ýöne bir zat meňzeşdirmeli-de. Düşündirmek üçin. Yani şu sindrom, gören wagtyň nädip tanamaly ýa-da şo nädip meýdana gelýär diýilen wagty bir ýönekeýjek bir neme etmeli. Yani Sapara onu
O saparağa sözü versek saparağa düşündürse has gowy bolar. Ine gaty gowy bir meňzetme tapdyk. Ondan gowsam bolup bilerme? Bolwan biler belki. Ýöne häzirlikçe şol iň gowy nemesi saparağa söz versek, düşündürip bersek gysgaça. Tavol kemine ne merak yerini bana diýdirjek bolýan. Ben onu düşündüm. Yok, ben izin dowam etdirjegem saparağa. Agyrrak tema şonuň üçin. Neme ne tine diýen tiňiz öýdüňizde de käte öýdüňizden tutýan tiňiz şolary ýalak neme. Hem bedadi biri etmeli. Yani döwlet etmeli düşünýändir. Yani yerem orta toprak şu devletin kolmalıdır. Üstünde men kärendilik edip ber. Bolun tuğum veren ok, o neden ok, bu neden ok dip. Hem bedat neme diýenler ýöne yerim maňa veren ok diýilen ok da. Yer talab edilen ok. Ne ot diýiller, öýdüňiz finet görentiňiz. O bir de yer veren dip köçä çykan türkmen öğrenýärsiňiz. Şu arada medeli galdyrýan türkmene öğrenýärsiňiz. O kärende yer boýunça ýanky söwüşentiňiz, urşantyňiz, dawalaşantyňiz, hakyňyzy talap edentiňiz. Ýöne şu yer biziň formullylan deme ýokdur. Bu sebäpler bar. Ýanky sindrom diýdi bolun hakykatdan bu sindrom bu şahalary gaty çüňe taryha garşy gidýär. Ödem segment biziň ýaşaýyş nemämiň hemme gatlaryny alan sosial durmuşymyzdan başgalar nemedinde de pikir edişlememden şoňa täsir edilen ýurlanna. O men bir eter okudum mülkiyetsizler diye de. Şoňa nemedin ne bir şo mülksüzler diýenden türkmen çok düşünükli orýalak. O mülk diýilen düşünje türkmen umumy söz wadyr, neme wadyr bolýan ýöne biziň medeniýetimde tegan neme ýokdur sebäbi aňyrdan gelýän mülk atadan babadan gelýän mülk ýokdur. Manawy bir zatlar bolsa bolýandyr bolýan ýöne. Ýanky bir yerlikli, yere bagly, toprağa bagly ýa-da bir bina neme bagly, bir zatlar baýlyga bagly nemeler bolýan nädir ýokdur. Onuň ýokdugyny aňaram däldir millet. Ýa jemgyýet özi şeýle bolmaly, şeýle kabul edýärler. Bu zatlaryň hemmeti nämen aňlady ýa, men pikirimçe biz ýanky tebii doğal ýagdaýymyzdan goparylan bir ýaýlak dip düşündiren bunu adamlaryň nemesine degmedi ýalak edip düşündirmeliler. Ne hayvanat bakçatyny alýan şu taýda ýabany mallar bardyr. Nemeler ýolburt kaplan ýa pil neme keyip geçi ne şolary biri ekliye o kış üşeme diye üstüne yaşayamada yalaga diye yönü iyilere diye de bakacağım. Onun şu malları ne siz boş deyip adat edilenine şolary yaşap bilen okda. O yaşatı da yönü köçün emeti yalak korp yaşamadılar. Ne ya öýtüz öý hayvanlar bolýar ya, it, pişik, güjük. Ne biziň nemämiz şonalak hemme zady birinden bekleýär-de. Eýämizden. O lider gerek diýip görünleriň sebäbi şodur. Ben tinet görseňiz bize lider gerek diýär-de. Onuň döwlet etmeliýändir. Hemme zady. Ya da siz näme etdiňiz? Bir de näme edip berdiňiz diýendirler.
bu şeyleyen sinet görün. Yönü yani tebigatta gezip görün mahallar vardır. Ya canlarlar yani kaplan yol var. Öz teritoriyasını belliyendir. O şu taydanım udok diyenlerdir. Şu tay eğiliği diyendir. Ağuni, durmuşunu, şu taydan eme diyendir ve şunu koruyandır. Tebigatın nimetinde ödlerini ödü ekleyendir. Başka bir değil. Yöne Türkmenistan'da ne son 30 yılın nimetini tevet görüm. Triyek ne? Bir mutalla. Hem ben bir yaşantınız. O vansana şu triyek ekiliye. Türkmenistan'a da gelen olsa şu taydan gelmeli. Yöne o vansana Türkmenistan'a kıyalak. Bir 10 yılda halkın 70-80% triyeye oturduk bilen neldirler. Yani Türkmen'i bakım oturdundurlar. Onun ikinci neme yani Türkmenistan'ı %60'ı şu an Türkiye'de 2 milyon 315 bin neme var diyorlar Türkmen. Yurdunu terk edip git bile de. Katan tat. Urşum yok, hiç adam yoktur. Öyle yaşayan yerinde de yani öysüz öy hayvanları yalaktır. Çertler şunun alaktır. Yani hayvanı degenim için bağışlan neme olun yönü. Olurum canlar da. Bilem canlar. Yönü huyat etmemiz, nememiz. Degeçtir kurdun, dururdun. Hiç yüz küçük gelmedi. Tinet kurum. Türkiye'de nemet göründür. Başka yerde akıllarım. Tapavdu yoktur. Yani bunlar diplomla ortbiler. 2 diplomla vardır. Ilmi derecelilerim vardır. Gazlıklıdan vardır. Şliapaltan vardır. Oğudan kastumludan vardır. Ökçül kuvuşludan vardır. Yani onun bilen yani şu sindrom yok korkiden okta. İyi de orada guru yamızındadır. Ödem huyu hayatiyeti katı kovuşoktur. Günde tanıp durundur. Edil şol öýjül hayvanlankı yalaktır yani öýsüz. Oňa da bir yerini dama eýe gerekdir. Öýleriniň eýe bolýan nädir? Eýeten işlendik ýawancı neme bilen işleşmen bilýändir. Şoňa boýnum bolup bilýändir. Şonu diňleýänem bolup bilýändir. Şoňa wefalan bolup bilýändir. İyi çıkan yalak nemedim. Katı gen dağıtlar, biz şu dağıtları ünferip başlarımızı veri. Kendi dağıtları öğrendik, gen vurcuktu. Hakikaten şeylere. Bunu ne edip düzölüp bu değilen bedele dolanıp geldik de. Bunun nemeti cemiyeti toprağı yani doğal teviyi yağdayına getirmeli. Yerin eğitim olur yağla etmeli. Şu düşünceye geldik de şu attıkça. Başka da etmeli atları. Umatlı kendir oluyor. İlk bilek mahalle mülklü, yerli topraklı. Bu iyi yani yol varsa kıyalak ya da artlarını kıyalak öğü yerini belirler, şu tayını koğurat bilir yalak, şu tayda eklenmeliğini öğü düşünür yalak. Hem de adam öğü etmedi, o birler, iyisi değil, öğü iyi. Sıfatına gelmeli. O lider öğülemelen oldu, öğü lider. Bu nuğunmelen oldu, öğü vermeli, öğü yerinde, öğü nemesinde. Şolur yalak duygudan bizim milletim katı uzaklaştırılıptır da. Şu duygu yok.
Yani toprağı bağlı yerem yoktu. Toprağın rahat taşlak gidip bilendir. Yani orada fakt onu yumurlatam, nimetmedem, urş yok, lat yok, 60% yoktu. Türkmenistan içinde. Ödüm hiç kim şoları doğru iten neldir, yöne durmuş doğru edendir. Bunu geçen yere gidiyendir, ya kadın cettilen yerine gidiyendir. Yeki Türkmenistan'a meyli değildir. Özbeklerim jurnalattır. Taciklerim, Kırgızlarım. Şu sindrom hem berik den yerde yeki Türkmenler üçünden. Yani Türkmen kümsüklüğü bilen yankı sindrom ikisi karşın soňul hasan berbet bolýan içinde. Bu Türkmen kümsüklüğü diýen bir deme vardır, kesel vardır. Onu siz görmeseňiz de özüňizde bardır, aýna teretseňiz görersiz. Şo ýok Türkmenim gaty selçeňdir. Ýok derýalak azdır. Yani ne bilin ne ulup betbaççılık bu. Yani Türkmen cemiyeti üçün bu katastrofa değil ya. Bunu düşünmeden bunu beceremem olmayan. Onun günle durmuşumuzda görüp öğrendim. Yani ağır olun yönü hakikat şeylere bizim görüyendim, tek görüp bilmeyenimden olmam mümkün. Ben aytacaklım şu sorun için şunları yalak kemiğine. Sağ olun Sapar ağa. Ya şunun ýaly-ýagdaýdaky bir jemgyýete täze bir döwlet, yani döwlet täzeden gurulýar, täze bir döwlet hem däl. Bu jemgyýetiň döwleti täzeden gurulmasa, ine dargap gidip barýar, ýa Sapar ağa aýtdy, uruş ýok ýöne. 60% özem iň gerekli gatlaklar ýurduň daşynda. Yani yurdun daşına çıkanı bilenem, yurdun daşında da aralarında bir aratnaşık yok. Aratnaşık grup bilen oklar. Beyleklerim şonun ýaly. Yani Sovet nemesi gaty jemgyýetleri bozupdur. Näme üçin diýende ine sen pikir etme, biz pikir edýäs. Sen biziň aýdanymyzy et diýen ýalak bir neme bardy o taýda. İşleýiş görnüşi bar. Ykdysadyýaty eýäm halkyň elinden alsaň, halk ýanky haýwanat bagyndaky neme bolýar? Edil haýwanlar ýalak bolýar. Soň neme garaşýarlar? Näme diýerler? Medet umýarlar da. Şu ýanky Sapar ağa aýdan var, lider gözleme ýagdaýlary. O ýene bir zady soň aýdaly haýwanat bagy dargady diýeli. Sowetlerde dargady, ýa haýwanat bagy dargady. Soň bu haýwanlar näme etmeli? Ya bu meňzetme ýalňyş däldir, bu meňzetme gaty dogrudur. Yani George Orwell var mesela, o hayvan ferması diýip kitabı var da, hayvanların üstüyle düşündürýär. Sovet nemäne guruluşy, şu Sovetler ýokmudy? Şu ýykylan, bizim hemmämiziň bilýänimiz. Şonu hayvanların üstüyle düşündürýär. Başka şekilde düşündürüp bolanok, yani bu ýagdaýy. Biz onun gaýdylmeňiz edip bilmers, o adam has çoňur pikirlenýän adam. Ýöne haýwanat bagçasynyň o eýeleri, biz size bundan soň seredýäs, biziň diýenimizi ediň diýen adamlar ýok, birden ýok boldular, öldüler, kaçtılar, bir zat oldu. Haýwanat bagy eýesiz galdy. Soň bular görmedik de, ýene hakyky nemede, ýawan tabiatda bir neme, her haýwanyň öz territoriýasy bar. Her haýwanyň öz territoriýasy bar. Şu territoriýasy gowy bolmaly. Gowy bolsa
neme imitlenmek ansat düşýär. İmitlenmek üçin esasanan. Soňam köpelmek üçin. Bu zatlar bilmeýän o haywanat bagynyň haywanlar näme etmeli? Eýe gözläp başlaýar. Ýani adam şol öňkü eýeleri ýokmu? Biz size seredýäs diýenler. Şoňa meňzeş o adamlar gözläp başlaýar. Ine Türkiýe geldiler. Onuň bunuň gapysynda hyzmat edilýär. Bärde hyzmat etmesen o neme ýokdur. Yani hyzmat etmen pul gazanýan türkmen ýokdur. O bar bolsa da o nemen hataryna goşup bilemiz okona. Ine şoň ýala bir gatlagan bar diýip gatlak nemesine ýeten ok meçberine. Şu adamlaryň sany. Sany aldyr. Şonuň ýalyk neme kesel bu? Postsovet sindromu. Yani hayvanat bahçesi Sovetler wagtynda soň hayvanat bahçesyny taşladylar gittiler. O post boldy yani. O indem o eýe gözleýärler. Soň orta bir zat atyldy. Türkmenistana o düzeldip bolýa, gurup bolýa diýildi. Soň o ýene-dän bir eýe gözleýärler. İnsan haklary ýene bir zat bu diýe insan haklarynyň funksiýasyna giren ok meselem. Olaryň jogapkärçiligine girýän zat däldir. Yani bu adamlaryň nemesi garaýyşlary. Yani garaşýan zatlary düýünden başga zat, olar başga bir gurama düýünden. Yani bir eýe gözleýärler gepin gysgasy. Ve şul ýagdaýa o täze Türkmenistan döremeli. Yani şu ýagdaýyň içinde täze Türkmenistan döremeli. Bize bunu näme üçin aýtdyk? Ädim ýaklaşýas her geçen gün täze Türkmenistan nemesine. Ol daşdörökde bolýan ine hereketlikler bardyr. Olaram şoň işaratyny berýär. Sebäbi täze Türkmenistanyň gurulmagyny islemeýän nemeler bar. Öňkü näme diýel, çinownik diýerler-de. Şonuň ýaly toparlar bar, öňküleri bar, häzirkileri bar. Olaryň kän bir akyl çatyp duran ok ýöne şolar haywanat bagynyň eýesi bolmak isleýärler. Şonuň üçin hem liderlik nemelerini köp ulanýarlar. Ýöne nemeni tanap bilen oklar entek jemgyýeti tanamak ansat iş däldir. Jemgyýeti tanap bir zat etmek. O soň jemgyýeti tanamandan soň näme edýän? O jemgyýeti gorkuzmaly bolýan. Sen haywanat bagynyň eýesi bolmaly da sen. Sen olar gorkuzmasaň o haywanat bagynyň eýesi bolup bilen ok. Ýöne biz hem haywanat bagynyň döremegini islämiz ok. Ýene biz esasanan biz haywanat bagynyň döremegini islämiz ok. Ve postsovetlikden çıkarmak isleýäs jemgyýeti. Ine bu adam o bize neme düşmanı ikesse köpeldi de yani Gurban uly diýeli o çoň jenaýetçi topary. Soň o Gurban ula garşy bolup hem bize de garşy neme toparlar dörýär. Sebäbi Gurban ula garşy bolanlaryň köp bölegi şol haywanat bagyna eýe bolmak isleýärler. Bizim o haywanat bagyny ortadan aýyrmak isleýäs. Yani hakyky ýaşalyp biliner Türkmenistanyň döretjek bolýas. Ýaşap bolunjak Türkmenistany. Hemme üçin. Şu zatları nemetseniz käbir kelläňizdäki soraw işaretleri hem ýerine oturmaly, ine ortalyk garşyk kime onanjak, kime onanmaly diýilen söz bar. Ine ýalňyş bir söz, ýöne ulanýan bir söz, giňişleýin ulanýar. Esasan sosiologik taýdan ulanýar bu zat. Näme üçin sosiologik taýdan diýdim? Köpçülige kommentary ýokmunda ýazylýar. Sebäbi bunu köpçülik okuýar, bu hem sosial neme girýär. Möçbere girýär. Ýa-da öz aralarında dowamly şu söz ulanýarlar, ýöne o söz asylsızdır.
kime inanmaly? Birine inanmak mecburiyetinde dälligini bilmeli birinciden. İkinciden hem iň inanyp biljek adam özü. Eger özüne inanyp bilmeýän, ýani özüne göwni ýetmeýän bolsa, onda buňa eşretli bir durmuş garaşmaýar bu şahsa. Bir jemgyýetiň içinde de şu şahslardan köp bolsa, o jemgyýet hem täzelenmeli bolýar. Täzeläben bolýar jemgyýeti. Olam kıyın däl. Yine şu zatlar, yani kime inanmaly? Säbe neme gözleýär? Eýe gözleýär, hojaýyn gözleýär. Eýe sözem azrak yetersiz galýar. Hojaýyn gözleýär. Hojaýyn gözlemek diýmek o post sovet sindromu diýmekdir. O inanyp bilmeýän bolsaň birege bulan post sovet sindromudur. Yani biz diýýäm 2 ýyl, 1,5 ýyl diýeli, 1,5 ýyldan bäri kim bilen inanyşmaly, kim bilen işleşmeli diýip soradyk. Biz günde bir zatlar neme edip gidip barýas, yani ädim. Endek aýdylmaýan zatlaryň çakyçenäm ýok bu kendiýän daşyndan seredýän adamlara görä. Sen aýdylan edilen adam gatykän, o entek edilmän, o yani aýdylmadyk zatlaryň nemesi ondan hem köp. Bu neme var? Ýene bir ýagdaý var. Aýdylan wagtdan düşünmeýärler. Köp bir neme gatlyk. Olam ine şu post-sovet sindromu. Yani sovet düşüncesinden çıkan adamlar hakyky dünýäniň o işleýişine düşünüp bilmeýärler. Mümkin däl bu zat. Sen hakyky dünýä hakyky işleýär. Neme edilmeýär. O taýda nemede söz verilmeýär hakyky dünýäde. Sen bilen diýär. O sen bilen diýär. Biziň bilen näme bizden bir zada garaşma diýär. O iki taraplayın behbitli bir zat bar bolsa, o sen hem alarsyň nemäňi behbidin, men hem alaryn diýär. Hakyky dünýä şunuň ýalakdyr. Sebäbi hiç zat howadan döredilen ok. Hiç zat kredit däldir hakyky dünýäde. O Sowietlerde hemmämiz işläli, hemmämiz baý bolýas, bizem şol nemäni baý bolýasam diýmekde, hemmämiz deň derejede bolýas diýdi. O deň derejede deň derejedeligem biz üpçün edýäs diýip aýdýarlar. Ýine Komünist partiýasy bar. Komünist partiýasy. Ýa şolar hojaýyndy. Türkmenistanda da häzir ine guramaçylykly jenaýatçy toparlar. O birinji Niýazow bardy. O ikinji Berdimuhammedow we tutuş başgalasy bar. O hasam neme gorkunç bir zat. Yani jemgyýeti ýok edip barýan bir zat. Olar ine hojaýyn. Yani hojaýyn isleseňiz şonuň ýaly hojaýynlar alýaňyz. Hakykatdan hem başga bir hojaýyn ýok, jemgyýetiň içinde üýtgeşik bir zat ýok. Ya da bunu bir sistema bağlamalı, yani sistemi üpçün etmeli. Yani näme isleýär jemgyýet, yani aýdaly jemgyýet diýende gün watardaky jemgyýetleriň talap edýän zatlary demokratiýa, soň ykdysady durgunluk, ondan soň adalat, ondan soň näme isleýär? O sağlık nemesine diýeli. Yani sosyal neme ınamlyk diýeli oňadan. Sosyal güvenlik diýil ýa da. O sosyal howpsuzlyk diýär. Türkmençe sosyal howpsuzlyk. Ýene esas şu 4 neme var. Şonu isleýär. Sagdyn jemgyýet şunam islemeli. Bunu islemek üçin hem hojaýyn gözlenýän däldir. Hojaýyn gözleseňiz, hojaýynlar şu zatlary bermeýär size. O gün wataryň jemgyýetleri hem hojaýyn gözlemedi. Bar hojaýynlaryň hem kellesini aldy. Ve daş döwrüňizde üns berip göräýin. Ýene hojaýyn gözleýän bolsa,
ya da asuda asmanynyň barlygyna ynanýan bolsa, o asman bilen o ýurdun sosial ýagdaýynyň nähil ara balanşy bar, men entegem düşünüp bilmedim bu zada. Ýöne şo sözlemi gurýarlar, o hemme zat güläle güllük ýalak bir neme çıkarmagyna garaşýarlar, ýani garşyňda durup gözün petirde edip. Şonuň ýalyk post-sowet nemeleri bar. Canawarlary bar diýeli, jandarlary. Gözüň içine seredip o uruş ýok, zat ýok, asuda asmanymyz bar diýe. O asuda asman bilen sosial düzgün tertip ýagdaý ikisi bir-birine meňzeýän zat däldir. Onuň ýaly ýalňyş neme logika gurulýan däldir. Düýünden ýalňyşdyr. O uruş ýok bolup ýurdun içinden 60% çykýan bolsa, o hasam beter neme bolýar. O has beter hoplu da, ýani uruş ýok bolsa näme üçin çykar diýip soramal gaýtam. Ve urşun bolan yerlerinde ortalama halkın yurttan çıkış nemesi 30%, iň köpe. Ulam ine Siriýada görüldi. 30% o çıkıldı diýip aýdylýar. Türkmenistanda 60% uruş ýok, ikessesi. Pikredin, hem uruş ýok, hem daşına çykýan adam ikesse. Yani onu Asmanam duruyor. Asmanam duruyor. Onam goşalyp, mene bir baglap bilemok, asman o taý ýöne goşaly onam asmanam duru diýeli. Yankı ine şo neme gelýär-de çykýanlygynyň sebäbi. Bolýa bir itýän bir neme var, itýän bir güýç var. O pulsuzlyk, işsizlik. Okey, bu neme o ýagdaýdaky ýurt de. Ýöne esasy şo taýdan çykyp gaýtmagynyň sebäbi topraklaryň ýok, ýani asyl topraklaryna eýe bolmaýanlygy halkyň. Ýani halky şo taýda tutýan hiç zat ýok. Çağalary var, çağalaryna wagtlaýynça goýup gaýdyp bilýäs diýilen bir neme bir logika girýär ara. Olam düýünden ýalňyş bir zat. Çağany çağa wagty goýup gaýtsaň, ol hem seninki däldir. Säbe çağa wagty senin kolya uladandan soň sen ýene de onuň üstünde bir hukugyň ýok. 18 ýaşyny geçenden soň. Ve soň şonuň ýaly maşgalalar dagylýar, ýene post-sowet sindromlarynyň hasam beter agyrlaşdyrýar o keseli şu zatlaram. Hem yol berýär, hem agyrlaşdyrýar. Toprak diýip owa geçersiňiz, ýa köp adam ine nemede watan söýgüsü ýok, nemäni atýar türkmenleriň watan söýüjüligi gaty pes diýerler. Pes bolarsa o taýda eýe bolan toprak ýok. Hiç bir toprağa aýdaly 10 hektar bir o toprağınız var. Garry ataňyzdan galdy diýeli. Siz hem 2-3 aktyk bolun, ýani şo garry ataňyzyň aktygy bolun. Özem o garry babaňyz hem bar, ondan hem toprak galýar diýeli 10 hektar. Pikredin ýa näçe toprak eýesi bolýaňyz, hiç ýeli pul tölemän, nesilden nesile geçýän şonuň ýaly bir zat gördüňizmi Türkmenistanda? Görmediňiz, şonuň üçin hem ýurdun daşyna çykdyňyz. Size ine şu iň azyndan topraklar owa saklardy, tutardy ýurdun daşyna çykmakdan. Yani göreşerdiňiz, yani toprağınızı owa ýitirmejek bolup. Sebäbi 5 milyon halk var bolsa, tutuş Türkmenistan şu 5 milyon halkyňky. Yani topraklary o bölüp o nemeden, yani iň azyndan topragy ýok bolsa da pul gazanyp satyn alma haky var. Türkmenistanda şolam ýok. Aýdaly häzir ýurdun daşyndan biri geldi. Vatandaş oldu Türkmenistana. Mümkin däl de aýdaly boldu diýeli bir şey. Bir ýoluny tapdy boldu. Ondan soň o toprak satyn aljak bolýar, eýe boljak bolýar. Yani şo watanyň bir bölegi boljak bolýar, watandaşy boljak bolýar ol adam. Mümkinmi? Mümkin däl.
Sen pulunu verip toprağı satın alıp hakyky ýesi bolup bilen ok. Ya birinciden toprak satmak diýilen zat ýok, gadagan ol mellek satın aldyk. Ýene bir zat diýe olam eýýäm gara bazar nemesidir onam. Neme diýe gara bazar diýenimiz hem aslında hakyky bazardyr. Ol hakyky bazary üstünü bassaňyz, baskylasaňyz, o hakyky bazar gatça, o hiç kime görünmeýän ýerde gara bazar bolup çykýar şo zat. Gara bazar diýýär. Ýani toprak şo özüni satylmagyny isleýär, satyn alınmagyny isleýär. Ve şonuň üçin resmi taýdan toprak satylmaly däl diýär. Mellekleriniz var. O soň näme diýerler ona? Ol toprak potrat diýär. Peasant nemesi var. Hem görürüm. Orta asyrlardaky sistemanyň hem iň erwet görnüşi. Orta asyrlar pikir edin, bundan 500 ýyl bundan öňkü, 500-600 ýyl bundan öňkü sistemanyň hem erwet bir görnüşi. Türkmenistandaky häzir neme? Ýaşaýan topraklaryňyzyň üstündäki ýagdaý. Ya şu postsovet hava sindromundan çıkmasanız, yani topraklaryňyza eýe bolmasaňyz, o yalan gürlemekden uzak durmasaňyz, umuman jemgyýete aýdýan, biz nerede yalan gürledik diýen bir neme var. Ine bugün bir anketa goýduk. Dünýäniň haýsy künjeginden diýip. Ben häzir şonu neme deýin, sahypany täzeleýin, iň soňky ýagdaýyny aýdyp berjek. Bu neme ekrana çykýança üýtgäp bilersen. Näme diýe 9 saatda 538 sana adam ses veripdir. 538 adam anketaga goşulupdyr. Şo anketada da Amerika var, Ýewropa var, Türkiýe var, Türkmenistan var, uzak gündewar ýurtlary var. Türkiýede ýaşaýan diýenleriň sany 31. Aslında Türkiýede has köp türkmen ýaşaýar. Şoňa garaşmaly beýik diýip, ýöne Türkmenistanda ýaşaýan diýip saýlan türkmenleriň sany 50%. Ýani 270'e ýakyn türkmen ildeşimiz deme diýipdir. Türkmenistanyň içinden diýe men ýutugy görýän diýip ýazýar. Ýöne biz ýutugyň statistikalaryndan gatgowy bilýäs. Türkmenistanyň içinden näçe prosent, yani bizi görýän, ýutugy görýän adamlaryň prosent näçe, Ýewropanyň näçe, Amerikanyň näçe, Türkiýanyň näçeligini bilýäs. Ýöne näme üçin ine ildeşlerimiz Türkmenistanyň üstüne basmagy näme etdiler? Amatly gördüler. Ýöne hakykatda ýaşaýan, dünýäniň haýsy künjeginde ýaşaýaňyz diýe. Yani dünýäniň haýsy künjeginde doğuldyňyz diýilen sonra däl de bu. Ve gaty kän adam, yani 50% adam neme diýe? Yalan jogap berýär. Yani özümize aldy. Yani ol pikir edýändir. Karşı tarafa şunu berýän, şunu mu isleýär bilmedim o nemesinde içki dünýäsyny. Ýöne bularyň sany gaty kän ekeni. Özüňe yalan nemetmek nä derejede dogry? Başlarsınız. Yine bulam post-sovet sindromu bu. İldeşler. Post-sovet sindromu ene şu zat. Yani biz bu taýda men şunu aýtjak, yani biz bu taýda biljek bolýan zatymız başlarsınız. Bizim bu taýda biljek bolýan zatymız indi biz jogabyny bilýäs. Yani YouTube'dan statistikany biz günlük neme diýäs, izarlaýas. O günlük izarlaýas ve adamlaryň berjek jogaby, jemgyýetiň nemesi var. Şahıslarda görýän zadyňyzy jemgyýet möçberine gelen wagtda görmän bilýäňiz.
Ine şolam sağlıklı cemiyet däldir. Eger şahısların o köpçülükde araňyzda o hemme kim aýdýan zady biri bolsa, ýöne şonu cemiyet meçberini öwren wagtyň, ýani cemiyetçilik işini öwren wagtyň şo zadyň tersi çykýan bolsa, onda bu cemiyet sağlıklı däldir. Ýani o sağlıklı bolmaýanyň ýa keseliňe nemesi postsovet sindromu. O gaty erwet zat, ýani onu diňe erwet diýip aýtmak bilen yetinmeli kendiňe hazırlykça. Ýöne bu zat o düzelmeli. Bir adam öz özüne aldap näme gazanýar onu bilmedim. Biz bilýärsa YouTube'u görýän adamlaryň köp wagtdan bäri, ine men hazır şu taýdan görüp aýdyp berjek size. Soň ekrana da çıkarlar o. Ekrana çıkaraýdy demek ki meni. Ekrana çıkarsam bir nemeler bozulýar, şonuň üçin sapara ona hazır. Ya bolýar. Alıp barjy bolan üçin o bozulan zady düzeltmek üçin neme? Wagt aýyrmaly bolýar. Ya şu taýda hazır Türkiýedäki nämeni aýdyp bereýin. O Türkiýe 55%, ýani kanal açylandan bäri o Türkiýeden görülen mukdar 55%. Pikir edip bilýäňizmi? Türkiýe 55% diýe ýöne hazır berilýän jogap, ýani berilýän jogap edil şol bolmaly däl, ýöne şoňa ýakyn bolmaly. Sebäbi neme bar? Analiz we statistika elde etmäniň bir düzgün tertipleri bar. Şo boýunça neme edilýär? Ýani näme diýilýär? Şo boýunça bir kanaat getirjek bolýan. Şoňa meňzeş bolmaly. Ýani edil özü bolmasa da gaty meňzeş bolmaly. YouTube'un statistikası en güçlü nemelerden biri dijital platformaların içinde. Şonun en doğru bolmagy halatında gazanyandır. Yoksa YouTube'um öz-özüne alap biler, ýöne pul gazanyp bilmez. Edil şonun ýalam o cemiyet öz-özüne aldysa, o sagdyn cemiyet bolup bilmeýär hiç haçanam. Döremeýär sagdyn cemiyet. Sagdyn bolmagyň öňünde özleri alýar. Diktatorun o barlygyny 30 ýyllap o gizläp gezdi. Halkyň özü gizläp gezdi de. Aýtsaňam goý aýtma, goşulma diýätler. Ine şo gizlemen görünüşdir. O indi bu arada ine siziň hem häzir pikirleriňizi alars ýuwaş-ýuwaşdan. Bir sagada ýakyn gürläp beripdirin. Siz näme diýäňiz? Sovet sindromu hakynda birinji şonu näme dele? O näme pikir edýäňiz? Dogrymy, ýalňyşmy? Ýani jemgyýet hiç kesel däldirmi belki? Şonuň ýaly pikirde bolanam bardyr. Ýa-da jemgyýet hakykatdan hem kesel, o keseliniň hem o gelip çykyşy şo ýanky aýdylan görünüşindemi? Şoňa näme diýäňiz, goşulýaňyz? Ýani bu ýanky Sovet sindromu diýilen zat, ýani post-Sovet sindromu diýilen zat, o bütün öňkü Sovet ýurtlarynyň hemmesinde bar şol näme? Häsiýet. Ýani negativ häsiýet. Bilbil sana vereyim sözü. Salam vatandaşlar. Bağışlangy jogap girdim şununaram. Neme? Kimin aýtjak bolýan dadym baram, biz şo sen aýdyşyňdan beter sindromda. O şu wagt pikredişimiz, görüşümizden belki ol 5 hessedir köp. 2-3 hessede diýmän tebe. Şu taýlanýanca adamlar baram, şolagram ýakynna nemetýän soň görüp başlaýanda adamlar wagt geçýäne başda çykýan adamlaryň köpüsini çynýarymyzdan onanyp ana çykypdyr watan üçin da diýip şey demetýärdik da. Inni häzir görýärsiň we ol eýle işleýänken we bu beýle işle. Şojaga çykan adamlaryň 1% diýip alarlar. Şoňa ýarpy paddelkada. Şonu aýtjak bolum. O sen aýdyşyňdan hem has beter cemiyetmi sindromdu. Özümizem şo sindromyň içinde hemmemiz. Ýöne çynýarakda nemetýän adamlar badyram ýöne şonda nähilem bolsa ýene bir ýerlerde şu nämemiz çykyp gitýär-de.
bir garaşılmayan yerlerde şu sindrom çıktı. Ben şunu aydayım. Hava hakiki yani näme diýerler? Yine post-sovet sindromunun ýene bir nemesini aýdyp bereýin men, bir meňzeşdirmesini. Ýewropa ýurdundaky adamlar piyan olan wagty bilen piyan däl wagty ikisi bir meňzeşdir. Pikirleri, düşünjeleri. Yani gaty azat gizleýärler. Ýöne post-sovet ýurtlarynda ara açıp çalaca piyano olandan soň uruşup başlaýandyrlar aralarında. Näme üçin uruşup başlaýarlar? Sebäbi o neme serhoş diýip aýdan, men piyan diýip aýtmaýyn da. O serhoş däl wagty hemme zady gizleýär, saklaýar beýniniň arkasynda. Yalandan gülýär. O çaýa çagyrýar. Neme bar o zatlar, gel çaýa gel. O hemmeňiz bilýärsiňizdir. Hakyky ne manydy aýdan o bun türkmenler hiç açanam. Gel çaýa gel, otur bana gel. Zatlaryň hemmesiniň yalanlygyny bilýärse. Ondan soň o piano bolýar, o piano olandan soň ol nemeler ýumşaýar. Soň uruşup başlaýarlar. Ol öň bir wagt bir zat eden bolýar, şol eden zady ýadyna düşýär. O soň sen şunu etdiň diýip başlaýarlar. Olam soň sen bunu etdiň diýär, gidýär. Ýani bu yine hakykaty gizläp saklayan yalan neme. Yalan bilen ýaşaýar. Olam serhoş olan wagtyň ýüze çykýar. Ýöne yine men şo zady Ýewropadaky halklarda görmedim. Serhoş bolan wagty bilen bolmayan wagty gatym ýakyn bir-birine. O şu serhoş bolan däldir diýip pikir etdirýär gaýtam. Ondan soň ayağa galyp ýörap başlan wagty serhoşlygyna düşünýär. Şu serhoş däldirdi pikir etmämde beýe meni şolam bir sindrom da kemine. Sebäbine sonýal bolmaly kadik bir düşünýär asletne onýal däl. Indi düşünýärsiňem şo bolaýmal zatýal kabul edişmeden şol sindromyň bir görnüşi. Aslında diňe bilenkilerin köpüsi şeýle. Ýanky şo içip başga zat gurlaýar. Öň gurlap turan adamyň wapşa tersine urlap bilýärler. Yine o yalanı 50 gram yüze çıkarýar. 50 gram yüze çıkarýar şo yalanyňa. Sahra öyle söz bereýin. Salam hemmeňde kimine şo men diýjek adamy tal getirdim. Birinjini terhoşlyk barada aýtjak boldum. Ýewropada nähil bolýar. İçkili olanlarda şeýle terhoş bolman günlerim şeýle öýlen alyp barýarlar. Hemen mara neme nähildiň berde Ýewropada her bir adama mümkinçilik berýär. Sen özüň nähil alyp barsaňam ýöne kanun boýunça alyp barýan, nähil eşik giýen, eşik giýmeýän. Hemen mara berde geňürýärler, käbir zatlary, çağalar, mesela 18 ýaşanda göçýärler, näme üçin beýle görýäňiz men çağalaryny hereden oklar diýip men YouTube'da ozal okuýardym da, ýöne olar düşünen oklar, mesela berde çağa mümkinçilik berýärler öz durmuşyny görmäge, öz ýoluny tutmaga. Hemem hökümet kömek edýär şo ýoluny tutmaga. Şoňa düşünen oklar bular şo kommunistik neme bilen pikir edýärse, täze hemmesi o kommunalkada bilece ýaşap ýören şo ozalky pikirler şeýle galan da çağalarym başlarsın ömürde öçençe enesi atasy bilen ýaşamalmyşyn. Ýöne bärde oň ýazat ýok. Ýöne görüşýärler, kömek edýärler. Eger edip bilmeseler şo wagty hökümet kömek edýär. Töz bär köp zat var, ýöne misal getirmek, ýöne ona uzak durmalar. Ýöne men şonu bir gysgaça aýdaýyn edim. Sağ ol Sahragül. Suna? Salam vatandaşlar. Kimine men şu adamlaryň yalan sözlemegi barada birazçyk öňrek nemetdim bir araşdyrma etdim. Teröçü men bir tane adam işe ýerleşdirdim Turkiýada.
Adamda yani ayal maşgala biri 50 yaşında öz joralarımdan var ondan işe yerleştirenim ama işlän yerlerim olaram meniň işlän yerlerim onu maňa inanyp neme diýerler adam tapyp ber neme deýin hani işletmeni onu iş gözläp beren türkmenlerken berde men şolary işe yerleşdirdim ondan bular bir hepde 2 hepde işläp ya bir ay işläp yalan söz açykýarlar. Onsoň maňa jaňat şeýle ay plan edip gidip geleyni bir çıkış ondan soň ýerine gaýtyp gelmeýär. Bizinkiler men şu iş etip bilmedim men çykjak diýip aýtman aldap çykmak ýol söýleýärler-de. Bir 3-4 sene tanaýan şey işe tanysam hiç kim neme demok. Onsoň men bu nemäň üstüne bir gyzyklanýan-da näme üçin biri däl, ikisi däl, üçü däl. Kimi yerleştirsem neme diýende aldap çykýar. Ay onsoň olara maňa jaňat ay aldap gitdi, etdi beýtdi. Ondan bizimkiler köpsem ýalançy. Onsoň bu üstüne bir araşdyrma etdim. Bir araşdyraýyn diýdim. Näme üçin adamlar yalan söz açykýar, ondan soň bu bir hastalyk ekeni. Yalan söz demek bir hastalyk, ihtiýaç duýýarlar. Hani şu yalan sözlerinde özlerini rahat neme diýen ekenler. Bu keseliň adı mitomani. Mitomani keseli. Onun bizim Türkmenistan'da adamlarda bolmagy gaty normal. Yani sebebi hemmesinde de bardır. Gaty köp 90% yalan sözleme böyle sebebi nemeden neme diýär? Psikolojik olarak yıpranan adamlar, psikolojik olarak problema yaşayan adamlar, maşgalat tarapyndan söýülmeýän adamlar, stres ýoğunluğu näme diýilýär kemine? Stres ýoğunlugy diýerler, o dogry şol. Stres ýoğunlugy yaşayan adamlar her hili bir neme bular hiç hili tedavi hiç hili neme keselini becer şu şekilde bizde psikolog yok aňyrda. Şu şekilde gidenne adamlarda bir hani şuryalyk bir kesel mitomani kesel döreýän eken. Özüniň aýybyny ýaşyrmaly ýa-da bir zat birine bir zat ay goýsun plan edip alandyr diýip yani şonu kabul edip bilen oklar özlerine. Şonu bizim o taýdaky adamlar gaty ulu problemalaryň içinden geçdi de horluk, açlyk, keselçilik her hili zatlar bar bizim ýurdumyzda. Adamlaryň psikologiyasy hiç gowy däl. Hiç biriniň psikologiyasy gowy däl. Ve bu yalan sözleme keselçiligim şundan döreýän ekeni. Şonu aýtjak boldum. Menem birazjyk araşdyrdım. Näme üçin bizimkiler şu giren işinden aldap yalan söz açykýarlar. Men şunu edip hani gowy men şunu oňarmadym. Men çykjak men nemem aýlygym berdiýse hem özüňi has rahat duýan hem näme garşy tarapy neme ýerine goýmalylar. Tamam nemesi başga çeken men şonu aýdan diýdim. Sapara söz bereli. Sağ ol kemine. Deme bu soňy ýa-ni yalan sözlemen, öýde bir tüýtlük, işde bir tüýtlük, ýoldaşlaryň arasynda başga tüýtlük sypatdaky adam bolmaly. Bu udaw bilen ýa-ni bir ketel bardyr, razdwojenie ličnosti diýerde. Bu soňam erget satlary ýok gitýärdi. Onun sen bir näçe sen kemine orta 5-6 tane kemine sonu orta 5-10 tane sonu bolýarda. Bunun Türkmen jemgyýetiniň ýagdaýy şunu adamlary dogondan mejbur edýärdi. Ýani sadikden başlaýa şudat mekteplerde dowam edýär. Ýokary okuw jaýlaryna hatam beter, iş dünýäsinde ondan beter.
O ten başlanganına bir tüýtlük bolmaly, ýollaşanganına bir tüýtlük bolmaly. Üstüne de ýene de anamsızlyk demäne döretdiler. Hat güýçli. O ola hat mesel täsir edýär. Şoň üçin türkmen 3 milyon 4 milyon bolsa şonu 2'ye 3'e 5'e köpürtmeli. Şonça türkmen vardır. No, bu yankı bu adına näme diýip goýulýandygyny bilemok bolun ýöne men görýän adam şol o ýöne şeýle gürleşip örümde de bir türkmen göremde ok da. Şuň bir tüýtlük türkmen ertir başga tür şo bir adam ertir başga tüýtlük bir gün düýünden başga tüýtlük. Şeylerek bir nemämiz var. Aýlygans ketelmidin nemeti. Yani düýbi jemgyýet nemetinden gelýär edem. Başgalardan gelýändir. Ben şu taýyn şey nemetdim kemine. Sağ olun Sapar ağa, sonra sana da sağ ol. O yankı neme nemeden gelýär da şu ara gatnaşygy şonuň ýalyk pikir edýär. Dogryny aýtman. Dogryny aýtsalar mümkin neme bolýan bolmaly. Cezalandyrylan bolmaly bular wagtynda. Esasen hem şu Sovet wagtynda olaryň isleýänini etmeli bolýar. Ve hemişe elmudama bir şahsyň hem öz isleýän zady bolýar. Bir gün bolmasa bir gün ýüze çykýar. Soň şoňa görä adam iş edip goýberýändir. Soň şu iş eden üçin hem cezasyny çekmeli. Soň yalan aýdýan bolmaly. Ýene şu yalan nemesi post-Sowetde neme boldu da hemmesi. Yani dünýä açyldy yani bu adamlar. Soň dünýäniň işleşi hakykat bilen has neme ýakyn. O senem gelýän o başgaçarak gürleşýän. O görünüp durýar. Türklere gönü görýär. O sizde entegem şu Ruslaryň täsiri bar diýip aýdýar. Ýene baňa da aýdýar, men başda neme diýätim. Birinji gelen ýyllarymda. Ýok, nereden olsun diýip tartışýatym. Ýöne soň 1-2 ýyl geçmän eýýäm soň görüp uğradym men. Beýleki türkmenleri görenden soň täze gelýär de her ýyl. Täze türkmen gelýär. Hiç ütkemeýän ekeni yalanlar bilen dolu içi. Şonuň ýaly kimi sorasaň o meni aldydy, pulumy aldy, bu meni aldydy. Şonuň ýalyk bir bu taýda aýdylar ýalyk nemede däl. Şol gürrüňler geçýär. Bir adam ýaly gürrüň ýok. Yani iki türkmeniň oturup bir ýerde çay içip o arkaýyn gürrüň eden ýeri ýok. Arkaýyn oturup o ýöne çay içmek üçin giden ýeri ýok. O çay içmäne gidýän bolsa o hökman suratda ağlamana barýar diýen ýalyk bir neme gelýär. Bir işler neme diýär bir nähili. Şu ağlama biznesiniň bir bölegine ýerine ýetirýän ýalyk bir zat gelýär. Şonuň ýaly bir neme gaty bozuk ve hemmeden çekindirýär. Uzak tutýar bu neme şu häzirki ýagdaý. Post-Sovet sindromu hiç kime inanmaýar. On soňam o birleşmeň arzusunda bolýar bu adamlar. Bu adamlar birleşip bilmejeginden hem habary ýok. Şu birleşme meselesi hem gaty nemedir? Şu post-Sovet sindromuň nemesi. O işçiler birleşmeli, o baýlaryň elinden baýlyklaryny almaly, sebäbi baýlar haksız yere baýady diýilen ýaly neme var. Marxyň azrak işi var, Lenin onam has neme manipulatif bir neme öwrýär. Yani şu zatlaryň netijesi ine halal ýol bilen baýap bolmaýar diýilen ine söz post-Sovet sindromudur. Şu zat. Gören wagtyňyz bilmeli ine şu zat post-Sovet sindromu. Yine kimine sensiyle pikirden olary mecbur bolýar käwä olar düşünýärler o ýurtlarda kanun işlenok. Şoň üçin
Olaram ýaşaýar. Hökümet düzüli işlänok, kanunlar işlänok, olaram şeýle ýaşamasalar, başgaça wyjyt, как будто wyjyt türkmençe bilemok. Durmuşda galmak. Ha. Edip bilen şoň üçin. Sehragül näme elin galdyrsan gowy bolar. Bunu aýdaýyn. Bagyşlap. Soňam näme däl mejbur galmadyk demesini gürleşemiz. O aýratyn bir mesele. O mejbur galyp diýip tema açylan wagty girip bolunar. Ýani häzirki tema nämäniň işlenjenligi ýani şu wagtky ýagdaý nähil işleýär. Şoňa seredýäs. Ýani birleşmek meselesi yine şu postsovet sindromu diýäs. O mecbur galyp bunda mecburluk ýok bu taýda. O birleşmeli diýär. Ýöne näme üçin birleşmeli bu adamlar? O bir ay diýär Gurban ulyny aýyrmak üçin birleşmeli diýär. O beýleki versiýalary nähil bilemok. Ýöne Gurban ulyny aýyrmak barada nemesi has köp-de %90 şol diýerler. O birleşsen bolýar diýerler. Ýöne o birleşmek üçin kimler birleşýär? Her haýsynyň elinde aýratyn bir hünär bardyr. Ýöne bir iş etmek üçin hem şu aýratyn hünärlere mätäşdir. Mätäşlik bar ortada diýeli. Soň şolary birleşdirýän we şol edilmeli işi meýdana getirýän, ýani döredýän. Ýöne bu bizim halkymyzyň elinde hünär ýok. Aýdaly Gurban ulyny eger aýyrmaly bolsa da, ýani bize göre Gurban uly şu näme işte postsovet sindromunyň bir bölegi diýel. Ýani bizim jemgyýetiň içinden çykdy, bizim aramyzdan birisi olam. Ýani şu bütün halk 5 milyon halkyň arasyndan birisi olam. O hemmekmem o türkmen başy boljak bolup jany atýar. Uzadan bilmeli. Ýani bulam postsovet sindromunyň içindedir. O ýöne hünär ýok halkymyzyň elinde. Gurban ulyny aýyrmak üçin bilmeli bir zat, maglumatlar bolmaly. Gaty çuňur pikirlenip bilmeli iň bärkisi. O halkda ýok, aýna çalaja näme diýär? O miting diýerler. Şoňa onan ýalar. O miting diýilen zat bir 2 san 3 sanak jahiliň çağırma bilen bolýan zat däl, ol umumy halkdan talap gelmeli. Ýani umumy halkdan talap geler we halkyň iň az 5% aýaklanar, iň az. Ýene buňa näme diýilýär? Ýoksa ama o 2 sanak kuş kelle mitinge çağırıp diýip miting bolýan däldir. Şol ine birleşmek meselesi şoldur. Men bu arada bir tema da açylmagyny isleýän. Gurbana eliňiz galdyryp duňuz görýän, häzir näme etjek? Beş onuň ýaly birleşme meselesi. Ýöne ýere birleşip bolmaýar. Ýani näme etjegini bilmän, ýani näme ediljegini bilen ok. Soň aýdaly şo edilmeli iş Gurban ulyny aýyrmak däl-de Türkmenistanyň problemasyny çözmek. Şonuň üçin aýdýan näme ediljegini bir bilen ok. Ikinciden hem şol ýalňyş bilýän Gurban ulyny aýyrmak meseleni çözýär diýeli. Okey, ýalňyş bilýän zadyň bolýar, onuň üçin hem birleşilip edilmeli diýip kabul edeli. Ýalňyş bolsa da iň soňunda o birleşilip iş edilmeli. Ýöne sen birleşýän bolsaň her haýsyňyzyň eliňizde başga bir hünär bolmaly. Ukybyňyz bolmaly. Ondan soň birleşilýändir. Bir meňzeş zatlar o birleşikdir. Siz şu wagt meselem bütün halk birleşikdir. Hemme sen bir derejede nemesi var. Ýöne iş edip bolýan däldir. Birleşilen şu wagt ýyllardan bäri. Hemme kim bir meňzeş. Düşünme, ýaşama şekiller, ondan soň yalan atma çelli diýeli. Hemme zat bir meňzeş. O bir meňzeş bolsa birleşendir. Ýöne iş ýören ok. Diýmek o birleşmek bilen bitmeýär. Ukyp hünär bolmaly. Hünärler hem başga bolmaly. Başga zatlar o boşluklary doldurýar. Ondan soň iş meýdana gelýär.
O hemmäňizden derecede birleşseňiz soň aýrylmaly bolýaňyz belli bir wagtdan soň orta bir iş çykmasa. Ortada bir iş döremez ayrılmalı bolýar. Uruşmaly bolýar. Ya bulam ýa-ni yalanlaryň nämesidir netijesi bolýar. Yalandan birleşýärler. Hiç haýsy aýdana meniň elimden şu zat şu iş gelýär diýip aýdywan bilen ok näme elinden gelip gelmänligini bilen ok. Ýa-da Gurban aga size söz bereýin. Salam vatandaşlar, şu an yalan ýatsa şu hemmelerden käfelçilik görýän ýeri şu yalandan başlaýar. Şu yalany düzedip bilmesek her kim şu düzelmejek tabi. Indi men ördümden misal alaýyn. Men toylara gidiýärdim. Giyişen o wagty 3-de 4-de gelýän käýärdim. Käwat onun giyişräm gelýän. Indi körpe bar, ikide ördük. Şu 3-nji şu körpe haçan giyiş gelsem şu bir saat şalýança jaýymyz bar bolýan. Şu jaýda instrumentçiň goýan bolup bir kişi uşe diýär. Ondan men mani zamyçaniýa aldım. Öz ýanymdan barlak görýän diýip ogul bu näme taşallyň näme etdiň diýsem ay hattyk puttuk näme eýle beýle. Ondan men diýdim sen dogry aýt, bir işe edýän ýöne kakaň bilýän däl etmegin dogry aýt. Doğru aýtsaň bile maslahatlaşyp şonu çözerliysem ýok kaka hemmeler gowy diýär. Inni ejesem bu informasiýadan bilýän eken, ejesem menden geldi ýani. Informasiýany wagtynda aýtmadym. Akaşsa oglum bir gyza bilen halaşýan eken. Halaşmagam bolar, almagam bolar. Ýöne näme üçin bu informasiýany menden gelýärler. Men şoňa düşünmedim. Ondan diýdim men ogul hani aýtdym. Ýene aýdynok. Gepiň tümmeker eýtdim, beýtdim muny ýarny ýollaşym bilen nemetdim. Şoňa liýsem. Hawa diýdin, ha diýdi, birilen halaşýan eken diýip, ay bolupdyr halaşýan bolsa diýdim bir nimetmen aýtmala maňa diýdim, menem taýinlik görjek diýdim, birazjyk wagt berseler, toý eder, saat ederseýsem. Gara indi bu çağa bir gün ýanky gyjaga alyp gaçypdyr. Inimiň öýüne alyp gidipdir muny. Indi bir küçünden bäri ogul ýok. Bu nirede diýsem, öýdäke ay bu diýdi, şo kişi uşeýäni bilenmidi. Onu alyp gidipdir diýdi. İlkätejene gidipdir diýdi. Aýsaňam eýle beýle. Aýyndan ýanyndaky ýan ýollaşyma erbetmen, gaç erbet käýedim. Korsa da içinde de abi. Meni gizleýär. Näme üçin gizleýärmini düşünmän geçdim. Inni maňa da erbet gaharym geldi, menem dogry aýtsam bir ýalňyş ýerlem bardyr. Onu men boýlanjak ýöne gaharladyk da. Inni şulagula diýdim, şu ýalan sözlerini şün şeyden üçin maňa aýtman üçin diýdim, şu gapydan gelmedi. Mine getirecekler. Senem isleýän bolsaň, senem Allah diýdim, goşuň Allah barına ogluň inedeken mir aýtsaň şoňa git diýdim. Ýa-da men çykyp gitjek oýdan. Ay 3 ay boldy, 4 ay boldy, 3 aýda boldy, bu aýda boldy. Ýepin tömekleri. Öýde näme ýenin ağacı, gidenin ağacı, bir neme mesele çözülen ağa. Ene şeydip hemmelerden ustaçırlı, ayni toyemedirli, hemmelerden bollu bolu, men yüreğimde kine galla. Näme üçin beýle boldy diýip. Ayanyň toylar geçdi da etdi. Onun
kaka diýdim, o meni neydi bağışla diýdi, şuňa bolly diýdi. Sen neydi taýin däl diýen soň diýdi, men diýdi wünüjden alyp kaçmaly boldum, senem alladym diýdi. Ha diýdim, men diýdim, sen diýdim, şo wagt diýdim, dogry aýdan bolsaň diýdim, men kard ederdim, kowul ederdim. Taýynam bolardym, öýrürdüm diýdim. Şo taýda ýalan sözleriň üçin elbet gatywordum diýdim. Şonda şo çaga urak bolly. Ne diýjek bolýanlarym aralarynda pul uğradyp, onun neme diýänne şagany barlak görýän bolýan. Hemme adany neme edipdirdi. Kaka diýär, şo men diýär ýalan sözüm diýär, şo taýda galandyr. Şondan mer diýär, men sana ýalan sözleýän nälerdir diýip. Ine bir hili düzölen ýaly düzöllem şu barlak görýän bolýan. Ha şo ýalan söz erbet ýerler etýärdi. Inni ejete mutonýamyň şo zatlar ýygynan şu. Ejetenem şo wagt şeýitdir diýe ejem meni şeýdip diýe kaka diýe şuňaly bolup diýe. Ne de ejemem günäsi bar diýip. Ine ýalan söz soňunda bir erbet zatlar etýär. Biz şu ýalan sözi aradan watandaşlar aýyrmaly. Şu zatlara gaty bir bek durmasak bize kıyın, gaty kıyın. Şu temany golganyň üçin hemmäge kemine saparaga, hamrada aýdyň hemmäge sag bolun. Gaty minnetdar. Ene şeýdip bizi birek düşünşmeli. Şeýdip düşünşmeli. Sag bolun, ömrüň uzak bolsun. Ine bir aýtjak maşy. Melik abla. Kemine men suat sen gürle otursun gorun oya batırdı da şu hakikat hemmemizde de bakıyla sağım men %100 neme diyen adam yok da şu sindromlar hemmemizde de kavat diye. Şimdi biz Kurban uluyunu ayramızda da önümüzde müngörçe Kurban ulular var da hani hemmemizde adam aslında bir tane futboluk tutsağım olur ama gidemete bizden. Hakik şunu diyecek olum önümüzde problemler Kurban uludan beterlerken. Yani o bir Kurban uluyunu ayırıyaz. O 5 milyon Kurban ulu azat olya. Hakik. Oları tutmalı bir yerde. Şunu nem etmeli. Hava çorun çaresini takmadın ne? Özümden için. O zatların çaresi ansat o zatları etmek. Yöne nem etmeli de halk düşünmeli. Yani täze cemiyeti goramalı esasana bazırk nemeden. Edil nahil diysem yani bu. Däpde sur var ya, edil däpde sur ýalak neme diýär da, yapışýar da bu zat. Däpde suram ölülerden galan düzgün tertipdir. Özem bundan o 1000 ýyl öňkü ölüp giden adamlardan hem galyp bilýär da, şo derejede neme bolup bilýär. Täsirli bolup bilýär. Şo däpde surlara ýalak bir neme, ýene goşulma sesin çıkarma diýilen zatlar yani şu postsovet sindromynyň içinde elýär olam o däpde surýalak nesilden nesile geçip gelýär. Yani şol Ondan beynimde. Okey. O soň şonu demetmeli. O cemiyet diýilen zat çal täzelenýändir. 15 ýylda 20 ýylda düýünden täze cemiyet döräp bilýändir. Mesela ol nemeleri yetişýär. Aýdal bir okuwa başlady. Orta mektep utardy, ýokary okuw jaýynam utardy diýeli. Ýa täze jemgyýet bolýar. Olar basgyn bolýar nemäň içinde. Her gelen täze jemgyýet has köp neme bilen bile gelýär. Ýaş wagty näme maglumat bersen, şo maglumatyň zaýy etmän alyp bilýär da. Ve maglumatlarym gaty çalt çykýar.
Şonuň üçin jemgyýetiň täzelenmegi hem tiz bolýar. Bu nemeden çıkmak aňsat şo sebäple. Yani bu zatları bilmeli, bu zatları bilip hazır aydılmasa, son Türkmenistanyň içine barandan soň yine barmak bilen görkezip bilmeýän yine şul adam o postsovet sindromunda aýdýan zatlar aslında doğru däl diýip aýdyp bilmeli. Sebäbi hakykatlar bilen yüzleşmesen bolmaýar. Ve ýanky ýönekeýjek bir zat da YouTube Türkmenistan döwletinden has baý şu wagt. O bir neme bolup anonim bir korporasiýa diýeli, şirket diýeli, o anonim bir şirket bolup Türkmenistandan köp baý. O pulu köp, o pikiri köp we dünýäniň o nemesiniň statistikasynyň köp bölegini elinde tutýar. O statistika diýmek adam o dogry, yani iň dogry zat da, yani kanagat getirip biljeğimiz iň dogry zat bolmaly statistika. Sebäbi şoňa bel baglap köp işler edilýär. Ine YouTube şoňa yalandan görkezse, öz-özüne allasa, şu YouTube pulam gazanyp bilmeýär, soň aradan hem aýrylyp ýok bolup gidýär we köp nemeleriň ýok bolup çöküp gidişi hem şondan bolmaly. İşiniň içinde bir yalan vardır. Ya da yanlış hasaplamalar vardır. Yani. Miýe abla sözü size bereýin. Miýe abla? Geldi mi sesim? Ava. Alo? Sesim geldi mi? Geldi o şu wagt geldi. Öyle. Geç ýaxşy hemmäňize gatugowy näme выступление. Indi men aýtjak istadym şu mahal, например, bizim Türkmenistanymyzdyň yalanlaryň üstünde. Onu her kim gözüni açıp yeni doğulan çağlardan başlayıp sebep edilen hareketler bilen aýdylan zatlaryň deňdäldigine gapma garşy goýup bilen akıllı çağlarymyzam bar. Nesip bolsa meniň aýtjak zatym, конечно, täze Türkmenistan kurulan wagtynda bizim öňümizde duran совсем agyr zatlar bardyr. Bizim näme bilen garşylaşjagymyzam belli-de. Sebep näme bar o ýerde, näme ýok. Hiç kime daklat eden yok ki Türkmenistan'da hiçbir sistema işleniyor. Bak bir şey sistema işleniyor. Sebep hiçbir men özüm bileli beri bir normal saylav geçenden bilem yok ya bir statistika bolandan bilem. Siyönekece bir misal haysi vilayette niyeçi ayal var, çağa var, erkek var, 50 yaşa çeli näçe var, 50 yaştan soňkusy näçe var, täze doğulan şolary çelli. Hiç kim hesap şonuň hesabyny alyp beren ýok. Emma bir bismillah diýip yola düşdükme, nesip bolsa hemmämiz öňümizde bir çel goýduk zamanymız ölümden başka hemme zadyň alajy bolar. Ine şu häzirki sizleriň şu sistemany doğru yola koyacak bolup edot hareketleriniz doğru yola giren wagtynda edil avtomatiýaly takır işler hemme zat diýip düşünýän. Bu meniň minýenim. İnşallah şoň ýaldan bolar. Hemme agyrlygyň häzirkiden agyr zat boljak däl. Ýöne indi häzir biz aýdýas aňyrda 10 ýaly bolar, 1000 ýaly prosto halk uşu düşündi kemine. Aňyrda например, onluklarımız bilen gürleşýärse, olaram şu öz onluklaryny edot eder şu bolan zatlary, aýdylan zatlary şu gürrüň edilip öz aralarında ne uşu her iki günden şu bir-birinden habar alıp durlar aňyrdan gelen maglumatlara göre. Şolaram Hudaýjan bir tezrak bir näme dogry ýola düşse şu hiç olmanda şu çağalarımız, aktıklarımız bir doğru düzgün bir
aydınlığa çıksın deyip gece gündüz dua edip oturanlarımız, qarşı oturanlarımız var. İnşallah emme zat yoluna girer. Ben şuna dendidim. Ha, sağ ol Bibi abla. Bilbil. Senem sağ ol. Hemmenizem sağ olun. Şu gece gündüz gecenizi gündüzünüz kaygırman şu näme dotersiniz misal şina baran vaktimizde öz aramızda görün ediyse o ağır olar bu ağır olar. Yok hiç adam olmaz. On yal deyip özünüzem näme oturman misal için ne bizim yaşımızdaki neçe pensada hazır oturan tecrübeli önkü okulları okan adamlarımız imsim sen boş indi pense yaşına girdin deyip çıkarıp dep koyveren tak koyverip şu qarışıp duran adamlarımız var. Hiç olmanda 3 aylık, 6 aylık, 2 aylık, 1 aylık şolara şu bisplat okatsayam şu öz tecrübesini öğreder yalı yaşlara возможности eğer bir ağaysak can deyvem gelecekler. Şu yeter ki şu öz yurdumuz, öz elimizde güllesin, öz çağalarımızın geleceği bir dürüst olsun deyip şunu qarış oturan pensionerlarımız kän qaraşıp duran orada. Öyle men bir geplep başlasam özür dilerim hemmenizden avtomat yal takırdap başlayan hiç bir dur demese durmanam bilmiyor. Başka birine söz vermeli olsa vaktinizi almayın. Şuna aydan dedim. Aha, bolya Bibi abla sağ olun. Bilbil. Neme şu yalanlar neme var da aytacak olumda. Şu yalanın üstüne yalanın üstüne yalan olup bittiğinde adam şu samimilik yok da ne yankı edil enatada yalan söyleyenlerken edil çağada yalan söyleyenler ya bile iyi biçiyorlar hem kişi birbirine yalan söyler bir hili şonemede tempte yaşap şoneme uygunlaşıp bir şeydik gidilen zatlar yankı yanlışlıkta gidilen zatlar şu aslı nemesinde samimilik bolman için bolya mukayetken şu sebebi men arada da bir neme gördüm da şonu bir killer var da killerle neme şoň aýtýarlar bar diye birinin adresini berýär, nemesini berýär, suratını berýär, şoň kellesine kelmeli da. Bulam ýanky idarlap başlaýarlar olar kellesini almaka. Öldürmäkeler, aydarlaya görýän bir normal srednestatistiski ýaşap görän, bir öz işini edip görän adam da. Da izne var ya da men näsen işini etjek gelýär şunýaly nemesen. Men onýaly adamlaryň işini edemok, onýa abyşna adam atamam öldüremem diýdi. Oňa ýanky puluny köpeltýärler, ay şo gaterwet gerek bolýar da birine şoň ölümi. Onsoň ýanky şo killer barýada aýtdy, şo öldürmeli adamsyny aýtdy, öňünden başga nomerlerden sapşeny ýazyp aýtdy, sen plançada ertir, plançadan giýjek alman çykyp gitdi. Şunýal. Da sen kim da çeýdi görüşýär bir hil neme dip danym şoňa dogrusyny aýtýar, men sen öldürmeli, sen kelläň ertmen plançada sploýly diýjek bolýanym. Adamyň wara şu aňrymyzda içimizde şo killerim bolsa, mysal üçin şonýal adamym bolsa, aňarsyna içinde bir nemesi bar eken, nähiläden samimilik bar eken, kime näme etmelisin bilýär, kime yalan sözlemeli, kime öldürmeli, bizde şo zat ýok, öz başdaklyk ýok, öz başdak dogry nädip bolmaly, şo ýok. Öz başdak bolsa da yalanyň üstünden gitýär. Bir yalan üstüne başka yalan, bir ölen birikse de yalan, ondan sonra yalan, ondan öňe diňişe yalandan etýär. Şo samimilik dörese, şo erbet adam bolsa, şo hakykaty aýtsaň da adama. Erbet adam bolsa, gapdalyňdaky adama hakykatyny aýdyp bilýärsen, şol adamyň özüne töwerenäklere samimilik we özüne de ana mar adam edip bilýär şonu. Özüne anam bolman, bizim halkymyzyň köp bölegi özlerine anam bolman yalan sözleýärler. Özlerim bilip dur, hemme zadyň ýalanyny diňleýän bilip dur, şoň ýalanyny
Ola ağlayam kamike olum dinleyem dinleyen oluyor da yankını yani bilip dur iki tarafım. Ola yalan söyleyenini bilye. Bulam şon ananmayanını bilye. Yani şonda da bir hili gen usulla diyalog devam edip nemet ya da gen tarafı şu yankı anamsızlıktan ödödüne birinci bizim ödödüne de anamma bolman şu yalanlık diyem kadın. Şonu açacak olun. Bir tamamıyla yok değil ya. Yani şu hakiki şodat yok olan için şeyler jostok ya ervet ulu zatlarda yalan söyleyenler de. Yani şunu aytayım. Sapara buyurun. Nemet avval yani bilbilin aydiyani gatı doğru onun bir yani Türkmen varyantından bu yani post Sovet sindromu hem republikaları öz içine alıyor o ortaları çendi. O arada ne derlerinin yönü bir de çok üstüne koşulan dağıt var da görüllü değil bir dağıt vardır görülen teatiri katılır yani görülen adamlar ne Türkmenler kadimi neme Atatürk'ü vardır. O bir dövreye molto ne aydayın o mollotu ya işani oturup olsa cemiyet sıcak o diye de bizim başımızda ne şolar yalak görüllü olmalı adamlar yalan çotaydan geliyor da onun giden cemiyete dargıya da ne şol bizde böyle ki yani Sovyet Republikalarının yalanın haf köp demeden yeri oluyor. Onu da şu dağıtlar şeyler yani şu naklın nemesi yalak yani bizim Moğollu müftülüğümüz yani cemiyetin önüne düşen adamlar var da yani devlet başındaki adam çok yalan söyleyen olsa beylikler hem becet yalan söylemeli. Yani şu oğru olsa hem de şu oğru olmalı. Yani oğruluk nereden geliyor deyip soruyorlar da. Ya yalan nereden geliyor? Yani Moğollusu neme olsa beylikler yani kıyalak olmalı. Yani birinci adam yani görüllü olmalı adam da şu. Şu yalancı olsa hem de cemiyet yalancı olmalı. Şunun alak nemesi vardır. Şu oğru olsa hem de cemiyet oğru oluyor. Yani oğrukluğun gelen yer şu taydır, başka yer değil. Yani şoları beyik terkerdemiz arkadağımız, yeni planımız deyip biliyorsun ha, o da yani yalanın aşağına gol çekerse yani millet dolup şey diye. Yani şunu ayda enliydim kemiğini. Sapara bilbil o doğru. Yo yalan nemese gatı ervet yani neticesi ervet aylanıp gelişi. Yalanın aylanıp gelişi var. Öz özüne yalan söylemek esasana. Mesela kime inanmalı diyer ol demek özüne inanmaya yani şu başka birinin eline özünü tavşırmak isteýär. O bilýär öz özüne yalan söyleyen o dil bilen aýdyp pikirlenmese de o duyup bilýär de özüne inanylmajana. Soň ýanky bilbilen aýdan bir nemesi var. O çalaja bir zadyň üstünde uruşup soň o gaty ulurşy diýerler özem. Soň ertesi gün hem o hiç zat bolmadyk ýaly gezben bilýärler ine. O şahsiyetsizlikten bolýar ulam. Ulam erwet zat. Yani durnukul değil şahıslar. Ya bu zatların hemmesi aydalı şu yankı aydılan zatların hemmesi bir adamda bolmasa da o 5 milyon halk ayna geçip seyretse şu köp bir bölegi var her birinde. Her birinde var ve şu zatlar düzelmese taze Türkmenistan gurulmayar diýmeýin bu gezek gurulandan soň içinde ýaşap bilmeýär bu adamlar. Taze Türkmenistan gurulandan soň yine şul neme bilen post-sovet sindromu bilen ýaşap bolmaýar. Ýaşap bilmezler.
Ya Emin bu iqtisadi tarafım var. Bu dine bir yankı bir sosyal yaşayış nemetin neme diyetse bu iqtisadi nemeti has nemedir. Tabii iqtisadiyetin olmadı, sen eşiretin olan nokta. mawa. Onun ya yankı garip devlet ya garip yurtlar değil ya da garip yurt bolyan neler o samsık yönetim yani dolanır bolyandır. Mawa. Şolar samsık olmasa devlet garip bolup bilýänlerdir. Daha şu üstünde de bolsa devlet bay bolup bilýändir. Bu topar misallar vardır. Dolanır samsıktır. Nemetidir, kompetensiyeti yoktur, ünersizdir, bilgisizdir. Başkaça bolyan nädir bu ol oğru şoň üçin garip ýaşaýat däldir. O yönetim ukuyupsuzdur. Mawa. Yani näme dile kompetensiyeti yoktur. Ukuyupsuz owa. Yankı sapara ina dünýäniň iň uly neft gaz işleýän nemesi firması neme vardı? BP vardı. British Petroleum diye. Şu topraklarda kartoşkadan başka hiç zat yetişen yok da. Angliýada. Neme edýärdi yani süýt müýt neme var da. Yo. Benzeştirme hökmündeydi yani. Yani kartoşkadan başka hiç zat yetişen yok deyin. Ýöne dünýäniň iň bay nemeleriniň arasyna girýän o neme gurulan anonim bir firma diýip geçýär şu wagt ýöne British Petroleum ady. Yani Britanya petrolu diye yani nefti diye. Ýöne nefti yok bu adamların. Dünýäni toğru oturuyor. O dünýäni soruyor. O soňam ine neme var? Üstünde günün batmadığı imparatorluk diýil ýa-da neme. Şu Britanya, Büyük Britanya sözü şondan gelýär, beýik sözü. Ine nemäňki ýalak beýik ol Türkmen beýik Türkmen başy diýär, o hiç iş başaran o oturan ýerinde şol ady almak isläp aldy ýöne Büyük Britanya ine bir ýurdun ady beýik. Hakykatdan beýik bolup dursa Britanyanyň koloniýalary ýani eýelen ýerleriniň o üstünde elmidama o gün var. Bir yerinde olmasa bir yerinde var. Yani tutuş o yer şarın nemesinde bar diýär-de, yerleşýär diýär-de. Her bir yerinde. Avustralya'sı. O Avustralya'sı var. Neme öňkü 18. asyrlarda 19. asyrlarda hasam köpde ol Indonezya var, Malezya var. Neme var. Şolaram şotaya Fiji var bu arada. Afrikalar var. Ondan sonra Amerika var, Kanada var. India. Hindistan var. Üstünde gün batan ok diye o. Elmida ama bir bölümünde o gündizdir diye. Şonun içine Büyük Britanya diýen adyny alýar. Ve bu ýurdun o yerleşen yeri adacık. Kicjek bir yer Türkmenistanyň 3/1 belki. Kicjek bir yer özem birleşen yer yani nähil diýip aýdaýyn. O İrlandiyasy var, o Şotlandiyasy var, Wales diýip bir nemeler var. Ya bölek nemelerden meydana gelen Britanyanyň özü kicjek hasam kiçi. Onu el alsak. Ýöne o ýurtda hemme zat var. Säbe neme akyl bilen hereket edýärler. Dünýäniň iň bay o bankiram şo taýda. O iň uly petrol nemeleri hem şo taýda. Hatta neme var? O köp kişi bilýän däldir. Häzir olaryň karalewasy ýokmy? Elizabeth. O şol häzir Kanadanyň, Täze Zelandiýanyň, Awstraliýanyň, ondan soň nemäniň ýokarda Greenlandiýa var.
şo taýy, ondan soň Angliýanyň karalewasy. Pikir edip görüň. Şo zatlar eçelli saklap gelýär, häzir eçelli, şu wagt eçelli. Ve şo ýurtlaryň demesinde ayakta durýar. Şo maşgala, ýani padşahanyň maşgalasy diýýär. O Halmurada. Sağ ol Kemine. Vatandaşlar hemmeňize salam. Gijrak girdim şarap iş kamerandan. Hemmeňizi dinläp otyryn. Şu yalan diýilen zat sapara şu çağlykdan gözümizi açalymyz bar da şu Sowet zamanynda. 5 ýyllyk plan 4 ýylda dolmaly. Paxta planyny artykmajy bilen ýerine ýetirildi. 100 ene goýundan 120 sany guzarlyny, ýün plany dolly, et plany dolly, süýt plany dolly, işçilerini 15 wagonyň ýerine 20 sany wagony remont etdi. Halyçylar ine 1000 metr ýemen orny 1500 metr haly dokudylar. Leliniň doglunyna sowgat etdiler. Partiýa mesela Gorultaýyna şunça ýemetdir. Hemmesi ýalan. Şol ýöredilen ýalan siýasatda hemme halk şo döwürden uýgurlaşan. Ýalan sözlemeseň sana wezipe de ýok, ýalan sözlemeseň sana işem ýok diýdiler. Ýalan sözlemeseň aýlyk pullugam ýok, ýa ýaşamagyň bir çetin bolupdy. Şoňa ylymly adamlarym mezur boldular, şo ýalan sözlemäge, raport ýazmagy, etmäge gördük de durmuşymyz. Bar şo. Inni Niyaz döwründen bäri şo ýalan eýem resmileştirildi. Döwlet eýem hada kanunyna uýdy. Yalan sözlemeýän adam döwletiň hiç bir puwdagyny, häkimetiň hiç bir wezipesini işlemek gadagyn 92-nji ýyldan bäri. Ele düşenden türme basyp o taýdan owudan nepeden çykarmasalaryň türmede süýretdiler ýa dälhanalarda. Türkmenistanyň bir ýerde bir halkyň öňüne çykyp biljek bir adam ýa bir medeniýetli ýa ylmy bilimli ýetel bir adam bar bolsa kökü damarlaryň kowlap ýokatdy. Şol erejek 30 ýylyň dowamy. Innonom bağışlam ol mankurtlar aldı. Yalan sözlenmese bir günem geçenak, yalan sözlese para peşkeş bilen şeydi günü görüp beren halkymyz var. At ağır ýagdaý, emme kısa düşünüp. Ol kesel diňe Türkmenistanyny da. Teredin daştorumuzdaky döwletlerde bolup geçýände. Aýdyp dura, dowaynoy standart ýa-da iki ýyl iki taraply standart ýa iki ýyl çemeleşme. Siýasatda iqtisadiyyatda ya döwlet tarı gatnaşyklarynda siýasatçylaryň diline bir zat edýän hereketi birbirinden başga zat. Näme Türkmenistanyň insan hukuklaryny beýle göz görtelip bozurup duran halkyň ejir çekip duran näme Birleşen Milletler görenakmy ya Ýewropa Soýuzy görenakmy ya Türk döwleti milletler görenakmy hemmejim görüp bilip otyk ýöne göz ýumýarlar. Nämemiş biziň şo ýerasy baýlygymyzdan olaňam bir aljak peýdasy bar. Halk olar üçin hiç de bir haklaryny ekleme galadasy bar. Ene saparagan ýanky ykdysadyýatdaky ýalan ýerine dolanyp gelýär. Şoň üçin bu ýalanyň kökü diňe bizde bütün dünýä ornaşan. Näme görmän urlaryny bu açyrçylygyny açan milliard ogurlap çykaran ýa Eger Makarowyň ýa beýlekilen, ana Türkiýede ýaşap oturanatmy ol milliardlap pul ogurlap gidi. Näme üçin şo zatlar türkmen halkyna gaýtarylyp berilmeli? Ýalan büyübi yalan. Orada so ola adamdan edýän ýalany görünüp duranda aşakdaky adamlaryň şoluň agdyny öýkenýär. Ular şepden kiçeşip bokymanı uğradı. Ne şoň üçin biziň jemgyýetimiz gelip düşündüýü şu. O taýda biz başga ýerden mysalym gözläp oturmaly. Gözümizi açyp görelmeli şu. Ýöne elbetde şäherde Türkmenistany guruljak bolsa, oňam düýüp tutulmajak bolsa, ýene de üçüncü diktatura gelir. O barada gurulmam ýok. Ýöne o zaýa jemgyýeti biz nädip hemme tarap bilen arasy adamlary getirmeli ýa wezipelerde oturtmaly. Gaty sonra bu hemmemizin öňünde. Men şonu aýtjak barym, sağ bolun. Sağ olun Halmurada. O näme wezipe meselesini çözerse o ansat onun mehanizma bağlasan o çözülýär. Ha şu näme aýdyp geçen ýadyma düşdi. Geçen bir kommentaryada gördüm. Bu mehanizm diýäňiz näme zat diýip soraýar da. O diýen bir kısan ýerde gördüm.
mehanizm deme bolýar, işleýän, ýani işlemekde özüni suwut eden bir nemedir. Düzgün. Oňa mehanizm diýilýär. O şu özüni suwut edenligi üçin mehanizm diýilýär ýa-da netije berýänligi üçin mehanizm diýilýär. Şonuň ýaly şonuň üçin o hapa adam bolsa-da şona işleder ýalak mehanizmlar bar. İşledibem bilýär. Ýöne ýaňky neme hakyky Hamradan aýdan o Sowet nemesinde yalandan demede biz okuwakanymyzda propaganda sapagyny gördük. Şo taýda Sowetler nähil propaganda edýär, kapitalistler nähil propaganda edýär, şonu deňeşdiripdik. O Sowetlerinki hakykatdan has uzak we başga bir nemäň ýok, saýlama hakyň ýok diňe şo propagandany görüp bilýän. O kapitalizmde hakykata ýakynrak. O şo wagtynky nemeleri, ýani kapitalizm neme jemgyýetleri häzirkän ütkede. Hakykata has jemgyýet nemesinde köpräk ýakynlaşdy. Hem jemgyýet hem azrak bilinçli diýeli. Ýani şo wagtky Sowetlerin nemesini görsen gaty gorkunç. Meselem propagandanam halkyň özüne etdirýär. Erwet tarapy özem köpçüliklerini diýär. Ýani çäre nemeleri ýokmy? Şu Türkmenistanda çäre diýip aýdylýar. Ýene şo zat öňkü Sowet nemesinden galandyr. Ýa-da neme Sowetçe ady bilen Aktivne merapiriyat edilýär. Aha, aktivne merapiriyat edilýär. Ýene çäre diýip o hiç zat üýtgäni ok siz Türkmenistanda diňe bir Türkmenistan diýen at geldi. O olam neme aşağı yalan hemme zatı yalan. Tercüme ettiler köp zatı. Çare nemese siz özüňize propaganda etdirýärler. Gaty neme zalim bir sistema. O şu halamayan zadyňyzy, yalanlygyny, o bilýän zadyňyzy sizi çıkarýarlar, gulaňyzdan çekýärler ýa saçyňyzdan çekýärler. Yani şunu diye ait diye ettirýärler size. Size mi diýäňiz mi? Şonuň ýalak bir neme. Soňra bu Sowet nemesinde ýaşalan zat Sowetler dargan soňam dowam etdi we post-Sowet sindromu görnüşinde, kesel görnüşinde dowam edýär. Şu wagtda mine şu yalanlar, nemeler, gorkmak, o korkas, o yene bir zatlar hemmesi ýene şu post-Sowet sindromudur we nemedir? Gorkunçdur, yani ulu maştapda bir zatdır, ýöne öz-özüni bitirýär, öz-özüne ýok edýän bir kesel. Yani şu wagt hiç zat etmän eliňi bağlap dursaňam, o aýakda hiç zat etmän seredip dursaňam bu ýok bolýar, o ýykylýar. Ondan soň arkaýyn täze Türkmenistan gurup bilýär. Yani şo nemesi bar. Özem ýykyldy da şu wagt ýykylyp gidip duran nemesini görýärsiz. Köp adamlar ýeňişlerini görüp bilen ok da nireden başlady we nireçel dowam etjegini görüp bilmeýänligi üçin ýene haçan diýip soraýar, haçan aýyrýas diýip o aýryldy ýa-da ýykylyş nemesinde gidip dur. Prosesinde. Zatlaryň ine neme tarapy köpçüligi rahatlatjak bir neme düşündürüş mükän diýip pikir edýän. O kesel häzir şu wagt keseliň gürrüňini etdik. O köp adamyň kellesine o kesel o biter diýip neme gelen däldir. O bu kesel agaty uluken muň içinden çykyp bolmaz diýilýär. Ýene post-Sowet sindromundan gelýän pikirlenme şekillem şonuň ýalydyr. Yani içiňizde häzir hem bardyr şonu pikir eden. Bunyň ýaly kesel bar bolsa biz näme üçin hereket edýäs diýen. O soralar sorap bilýär adamlar. Onu ılımlı bilimli adamlar diýendir. Düdödör ýalak däl. O akly etýän adamlar, şu analiz edip şu şeýlediğini bilýän adamlar diýendir. Köpünç. O hasam nemede. Ay düzelmeýär Türkmenistan diýip. O düzelmeýär diýip onu bozup duran zatyň özü ýykylyp barýar, yani öz-özüne ýykýar. Ýok edýär.
Yine neme vardır adam aç kalsa eyyem näçe 2 gün mü 48 saat ýalyk bir wagtdan soň adam öz ýağlaryndan iýip başlaýar. Ulu mukdarda. Yani öz bedenindäki ýağ ýokma? Şonu iýip gutarýar birinje neme ýağlary suwuk ýağlar diýip bar, ondan soň gaty ýağlar bar, ýağlaryň görünüşi bar, soň ýağlary utaran soň myşsalardan iýip başlaýar. Açlykdan ol neme aç kalsa da soň myşsalary iýip o gutar berýär, soň ölýär adamyň ölüşi. Ýöne susuzluk ondan hem has tez öldürýänligi üçin ol köp ýagdaýda adamyň ine myşsalaryny iýip gutaran nemesi azdyr. Ol diňe ine 2-nji dünýä uruşunda neme kamplar, toplama kamplary bardy, jemleme kamplary. Nemäniň faşist Germaniýanyň o konslager aha. Ine şol ýerlerde bardy. Su neme zat beripdirler, ýani açlykdan şo ýagdaýa getiripdirler. Umuman ýagdaý şundan ibaret ýyldaşlar. Wagtymyz hem az kaldy, bir 4 minutumuz var. Bir pikir aýtmak isleýän bar bolsa, häzir pikir alsa o 4 minutdan hem geçirip aýdyp biler. Yok ýa-da. Ya umuman şunuň ýaly neme deýim, post-sowet sindromu o ya ady goýuldy da bu taýda. Yani kesel barty aýdylýar ýene ynamsyzlyk, yalan, ýene bir zat o neme sözleri var, yani bir ýatlanan ýalňyşlar da asmanymyz asuda edip bilmeýäňiz. Olar güýçli mesela iň gülkünç nemesi olar güýçli diýär da olar kim? Olar hem tananok, bunu aýdýan adam o güýjüň nämeligini bilen ok. Olar güýçli diýip neme de eýes habaryny goýsaň o hakykatmy kan diýip pikir edýär sözlemde. O hakykat bolman bilýär. Da umuman ýagdaý şu. Yani bu kesel o öz özüne gutarýar. Bizem indi şol nähil diýip aýdaýyn. Keseliň o kesellemän galan bir bölegi indi şonu görýär, gyra çykyp o taýarlygyny görýär eýäm. Şu keselle o keselçilik gutarandan soňky ýagdaýy planlaşdyrýan diýip pikir edin. O Türkmenistan neme bundan soň näçe pullu bolsaň hem neme bolsaň hem halas edip bolýan däldir. Bütün pullaryň berersiň Türkmenistan ýene de düzelmez. O soň otay hojaýynçylygy edip bilmezler. Dünýä başga bir tarapa dogry gidip barýar. Türkmenistana şu wagt ine Gurban Ulynyň ýanynda da başga hojaýyn boljak bolýanlar bar da. Olaryň bilip bilmeýär, bilme mümkinçilikleri ýok. Ve olar post-sowet sindromunyň içindäki esasy näme? Has agyr kesellenlerden olar. Şu wagt ýurduň başynda duranlar bar ya. Olar has agyr kesel, yani şu post-sowet sindrom kesel bilen has agyr keselläpdirler. Olaryň beýleki daşky dünýäni görme mümkinçilikleri has az. Ya neme bolsa jemläjekmen. Başka aýtjak zatyňyz ýok bolsa. Ve şundan ibaret bugünkü nememiz. O neme öz pikirini goşan adam gaty azdy. Gaty az. Demek doğru yoldamı diýip hasaplamaly biz özümüz. Näme diýmeli biz buna? O Melika abla. Men bir soraw bereýin, oturdum eýen sen jogabyny berdim. Men şeýle soraw berjekdim, ine bir täze netili, täzeden sıfırdan başlap taýinlýar. Orada sorun çıkmadı. Yani aňarda bir de garaşyp oturan halk baýny 2 milyon mi näçe ortada. Şonuň içinde bazyr ýanky sindromda ýaşaýan halk. Onuň bir olary näde? Şo keselden guturmaly diýip soraw berjekdim onam. Ya o keselden olary halas etmeli däl, yani
näme üçin halas etmeliler? Ol näme leçeni ýalak görmeliler de bu zada. Jemgyýetiň işleýişine mehanizmlaryny gursaň döwletiň, ondan soň olara mecbur şoňa meňzeýän ýalak bolup bilýärse, bu näme bar türkmenleriň yalandan bolsa da şoňa uygunlaşan ýalak bolup hereket edip bilýän gylyklary bar. Olara Hayret sindromuna näle giren olsa bilen özüne hem de sarmaly. Owa ine şu an Türkiýe'ye gelip köpüsi ine näme hatarynda ýaşap ýörýär. Şolar Türkmenistana barsa, Türkiýeden alan zatlaryň hiç birisini şo taýda ýerine ýetirmeýär. Ýene-de türkmene öwrülip dowam edýär ýaşaýyşyna. Durmuşa ornaşdyrmazlar hawa. Owa olar näme ayak uýdurup bilýär yalandan bolsa da. Bar bir ýaňa aýtdy bir 15 ýyldan soň jemgyýet täzelenýär. Her 15 ýyldan soň täzelenip durýar jemgyýet. Yani halk täzelenýär. Ine şonuň üçin aýdýan, men halk diýip aýdan adamyň üstünden güläýin açyk-açyk. Ine menem halk diýip aýtsa, o hakyky gülmeli. Bolýar onda bugünlükçe boldy. Awal kemeni. Öz başlak gürümlere geçip bilersiňiz, wagtyňyz bar bolanlar galyp biler. İş barlar çıkıp biler.